Salam ýaşlar, täze toplum gepleşigini dinleýärsiniz. Pragadak studiýada siz bilen men Sehra. Gepleşigimiziň başynda türkmen dili we ýaşlar diýen tema boýunça ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen sanly ýaşlar we habarçymyz bilen geçilen söhbetleşigimizi eşdirer. Bu biziň şu gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Türkmen dili tutuşluğuna asimilyasiýa uçurar. Şu ýagdaý metbuata, şu ýagdaý 10 ýyl, 15 ýyl dowam eden ýagdaýyny Türkmen ýaşlarynyň aglawasynyň durmuş toýunyň sähedini tomus aýlaryna gawatlap kesgitleýändig aýdylýar. Eýtem ýaşlar durmuş toýuny tutanda nähil problemalar bilen ýüzeye bolýarlar. Bu soraw lewaply ýaşlaryň berjek gürüňlerini eşdirer. Benim fikrimce göz için en ulu problema ýysapmakdy diýär. Sebebi ýyzlaryň Gepleşigimiziň ahyrına bolsa käbir türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlaryna işçiňligi barada taýýarlan maglumatyny dinläp bilersiňiz. Täze tolkundan aýrylmaň. Ýaşlar gepleşigimiziň nowatda sanynda studiýada deňgüşlerimiz has dogrusy habarçymyz ýeňişi mehman edýär. Şeýle-de ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän deňgüşlerimiz Bahary hemde Azad mehman edýär. Gepleşigimize hoş geldiňiz. hoş gördük, sağ olun. Sağ olun. Şunky gepleşigimizde türkmen dili we ýaşlar diýen tema boýunça gürrüň ederiz. Türkmenistanda türkmen diliniň dowly döwlet dili durumuna eýe bolanyna 20 ýyldan gowrak wagt geçdi. Şol döwürde türkmen ýaşlarynyň türkmen dili bilen bir hatarda rus, inglis dillerini hem kämil öwrenmeli wagt edildi. Elbetde türkmen diliniň döwlet dili bolmagy bilen Türkmenistanda döwlet işleri hem esasan türkmen diline alınıp barylmaly edildi. Bu ýagdaý görnüşinde türkmen diliniň ulanýyşyny has güýçlendirmeli. Munyň üçin bolsa türkmen dili sowatlylygyň zerur boljagy düşnüklidir. Ýöne şu geçen ýylyň içinde ýaşlaryň arasynda türkmen dili boýunça sowatlylygyň alyda döredýän ýagdaýlarynyň gözeýilip başlandygy aýdylýar. Mysal üçin daşary ýurtlarda okan ýaşlaryň rus, türk ýa-da inglis dillerini gowy öwrenip muňa derek türkmençesini ýitirýän ýa-da türkmençe gowy gürläp we ýazyp bilmeýän halatlarynyň hem köpelendiği aýdylýar. Ine eýsem bu ýerde nähil mesele var. Şu soraw bilen gürüňe ilk başda ýeňiş senden başlaýalmy? Başysyny Bolýa sağ olun, tekrar ilk bilen ýaňsy ösürüňizde türkmen diliniň döwlet dili hökmüni resmi ýagdaýda 20 ýyldan gowrak wagt bäri ulanyp gelýänini belläp geçdiňiz. Elbetde halkara türkmen diliniň taryhy barada şu ýerde gürrüň başyna kelamat gürrüň etmek hatyrlyk ýolumga diýip kirdiňiz, ruhat berdiňiz. elbetde başysyny. Elbetde dilin evolýusiýasy, dilin ösüşi göz başyny ören irk döwletden alyp gaýdýar. Bu bizim hemmemize ma'lum. Bizim türkmen dilimiz hem gadim dillerin biri, türkü dillerinin hatarına goşulýar. Türkü dillerinin taryhyny tapgyrlaýan esasda 3 döwre bölmek mümkin. Orhon we ýene ýazgylar bilen ketiplenýän gadymy türkü dili, muňa uýgur dili, galyk dili girýär. Orta asyr türkü dili ýa-da günwatar türkü dilleri oğul şahasyndan bolan günorta günwatar dilleri toparyň. Bizim türkmen dilimiz oğul şahasyndan gaýdýar türkü dilleri toparyň. Bizim türkmen elipimiz elbetde häzirki wagtda biz latin elipini ulanýar. 1993-nji ýylda resmi ýalyda latin elipi kabul edildi. 2001-nji ýylda ýalňyşmasam ol dogry görnüşde durmuşyň ähli pudogyna Türkmenistanda ulanyp başlandy. Kiril elipini biz Rus Sowet döwründe biz giňden ulanyp 1993-nji ýylda sezon başynda birleşme ýaly latin elipine geçildi. 2001-nji ýylda hasem kamilleşdirip resmi ýagdaýda türkmen elipi kabul edildi. Men bu elipi barada dil barada hem üçin görüň edýän sebäbi dilin ähmiýetiniň ören zerur bolşaly elipi hem ören ähmiýetlidir. Sebäbi mysal üçin Karl Marx özüniň Nemis ideologiýasy adly kitabyna dil amal aňdyrdyr diýip belläp geçýär. Dil pikiriň gösgüni hakykaty bolup özü hem ören gadymydyr diýip belläp geçýär. Elbetde dili alamatlandyrmak üçin hem harplar, elipiler ören ähmiýetli wajyp bolup durýar. Ne ýeňiş diliň taryhy barada maglumat berdiň, köp sag bol. Edil häzirki günni belläp geçsek, ýa hem belläp geçdim-de soňky wagtlarda türkmen ýaşlarynyň arasynda türkmen dilini kämil ýagdaýda gürläp bilmeýän ýa-da türkmençäni kämil görnüşde ýazyp bilmeýän ýaşlaryň göze ilip başlandygy aýdylýar-da. Sen pikiriňçe muňa näme sebäp bolýar? Näme sebäpden şeýle ýagdaýlar ýüze çykýar? Siz doğru bilýäňiz. Elbetde bu ýerde ýaşlar günäkärlemek uslup däl. Sebäbi bu ýaşlar günäsel. Dil islenlik, dil syýasy jemgyýetçilik ýagdaýyny üýtgemegi bilen, şol jemgyýetdäki syýasy jemgyýetçilik ýagdaýyny üýtgemegi bilen evolýusiýa üýtgeçliklere, üýtgeşmelere sebäp bar bolýar. Türkmenistanyň içinde bizim ret edip bilmejek derejede sosial syýasy jemgyýetçilik
özgörüşleri bolup geçer. Elbette bu türkmenin her bir raýatynyň öz şahsy durmuşyna, öz aň pikirince, pikir düşünje garaýşynyň kämilleşmegine täsir edýär. Indi ýaşlaryň arasyndaky dil mümkinçiliginiň peselmegi, goşulmagy, ejilemegi näme görkezýär? Birinciden şunu görkezýär. Ýaşlaryň arasyndaky dil türkmen diliniň giňden ulanmazlygy bizde Türkmenistan'ı garaşdyrlyk alanymyzda märi siyasi jemgyýetçilik ýagdaýynyň düýbünden üýtgänini görkezýär. Elbette daşary ýurtlara gidip okuw almak, ilm öwrenmek üçin daşary ýurtlara gitmek hem başga dilleriň, özge dilleriň täsiriniň has hem güýçlenmegine getirdi. Munyň netijesinde ýaşlar, biziň ýaşlarymyz aýratyn haýsy dilde satap ilm alýan bolsa ýa-da haýsy döwletde ýaşaýan bolsa, şol döwletde geplenýän, ulanýan dili giňden ulanmagy has ýegleýärler. Sawol ýeňiş beren gürüňleň üçin häzir ýene de saň dolan gelen Azat bilen Bahardanam sorasym elýär. Azat, Bahar, siz bu barada näme pikirde? Siziň pikiriňizçe şu soň... Azat başlasyna. Menin pikirimçe gaýtsam häzirki wagtda türkmenliğine has gep gürlenýär. Men bizim belläk geçişiňiz bilen kämer razylaşyp biljek. Mysal üçin 2004-nji ýyllarda men Türkmenistandan gaýdan wagtda men we meň daş döwrümdäki adamlar agla we köplenç rus dilini ulanýardy. Men işleýän ýerimde zaptalymdaky dosýarlamam hemmesi diýenýärli rus diline urlaýardylar. Bundan başga da özleri türkmen bolup hiç bir türkmençe bilmeýänler bardy. Ve geçen yıl barkaydım, 10 yıl yansın. Barkaydımda önkümen Rusça bilmeyen Türkmen tanışları meyen Türkmençe urlayarlar. Käbirler Türkmenistan'ın içinde var, Türkmençe urlayıp başlattırlar. Käbirleri devletin başına edip, daşları urda gelip Türkmençe öğrenen men bir näçe tanışlarım var. Elbette, Adat bağışla bölýän şutaýdy. Elbette, soňky ýyllarda ýurdun içinde de meselem öňleri köprek garaşdyrylan ilkinji ýyllarynda rus diline köprek gürlenýän bolsa, häzir soňky ýyllarda türkmençe gürleýänleriň sany has hem köperip başlady. Elbette bu ýagdaýlarym ýok diýip biljekde, elbette bar. Ýöne soňky wagtlarda biziň saytymyzda ýa-da Vkontakte ýa-da Facebookdaky sosial ulamlara gelýän tesvirleriň arasynda hem türkmençe däli, türkçe ýa-da rusça ýazýan tesvirleriň sany köp. Türkmençe ýazýan ýaşlaryň Adat kämil ýazyp bilen türkmen ýaşlary. Doğrudan hem diýjek bolýanlarym Türkmenistan'da soňky döwür hakykatdan hem türk diline şor bolup başlady. Bu sefer Türkiýe okumany we işlemärine gitýänleriň köpelmeginden mükadip pikir edýän. Bu dil türkmen diline ýakyn bolan soň käbir ýerlerde agzyndan türkçe sözüň çykanyny bilmän hem gaýlan bolýar. Men hem köp göz ýetirýän, köp görýän türkmen diline ullakan köp bir hili internetde hasyn ýalňyş ýazylýar. Azat häzir ýene de dolan geler, Bahardanam sorasym elýär. Bahar, gysgarak bu barada öz pikiriňi beýan edäýseň. Menim şu Azat'ın aýdýan gurulmaryň käbirlerine goşulsam, mysal üçin oňlar şu köplenç Türkmenistan'a asawatda has türkmen diline täň gürlenýän nokta 10 ýyllar. Hemmesi şu rus diline öwrenjek bolup Türkmençe bilýänlerim şu rus diline gürlenjek bolup şeýledi. Indi ýöne şu ýagdaýda hasam türkmen diline öňçerilýän kadr öýdän. Iň normalna şu ýaşlaryň arasynda türkmençe gürleşilýän öňkýaly rus diline däle ýa-da başga ingliz diline, türk diline däle. Ýöne şu sosyal sahipalarda, internet sahipalarına görýän, esasen ama Türkmen sahipalarına görýän. Emmekisi ya Türkçe ýazýarlar ýa-da rusça ýazýarlar. Sawol Bahar, senin beren gürüňleň üçin ýeňişden goşmak isleýän zatlaryň barmy? Belki ılaşmayan ýa-da ılaşýan pikir garaşlaryň bardyr. Men şu ýerde Azatyň bellikleriniň käbileri bardy, öz pikirini beýan edýän elýär, eger mümkinçilik bar bolsa. Başlasyna ýeňiş. Elbette dil kämilleşmeli. Munyň öňüni alyp bolmaýar, öňüni aljagam bolmaly däl. Sebäbi kämillik ilmdama gerek. Ýöne dil hiç açan assimilasiýa uçuramaly däl. Ina esasy biziň wagtly meselemiz şu. Türkmen dili assimilasiýa uçuramaly däl. Elbette türk diliniň täsiri, türk diliniň täsiri ýa-da rus diliniň, ingliz diliniň täsiri arasynda galmagy mümkin. Ýöne öz dilimiziň assimilasiýa uçuramagyna, onuň beýleki dilleriň renkine goýulmagyna ýol bermeliler. Indi belli bir derejede ähliňiz hem ýaşlaryň arasynda türkmen dilini kämil ýazyp we gürläp bilmeýänleriň azda känne bardygy bilen ılaşsaňyz. Siziň pikiriňizçe muňa näme sebäp bolýar? Men bu ýerde esas aýtmak isleýän zadym türkmen medeniýetini, türkmen mediasyny çap edilen gazetlerde, jurnallarda halka ýetirilýän dilde çigilik bar.
Elbette men faktlar bilen esaslandyrmak isleýän. Mysal üçin haýsy bir gazet jurnallarda çap edilen makala halkyň gündelik durmuşyna siňýär. Halk şonu meninki şu dil diýip özüne siňdirip kabul edip öz gündelik durmuşyny ulanýar. Ine esas mesele şol. Ýapyk rejimlerde mudamada dil ören huply ýara bolup durýar. Ýapyk rejimler dili ýara hökmüne ulanýarlar. Mysal üçin George Inglis yazılanan George Orwell'ın 1984 adlı romanına şeýle bir ýagdaý barada gurrun edilýär. Köpçülikler, halklar olaryň ulanýan sözlük düzümini azaltmak arkaly halkyň pikir öwrüsi daryldylar. Ina türkmen medeniýetiniň arkasyndaky bil kaslaýyn dile kas etmegindäki esasy maksat men şudur diýip pikir edýär. Ýagny halkyň pikir öwrüsini daryltmak esasy maksat şudur diýip men pikir edýär. Sebebi türkmen medeniýetiniň ulanýan dil bilen halkyň gündelik durmuşda ulanýan diliniň arasynda dağ bilen deňiz ýaly tapawut bar. Hamana türkmen medeniýeti başga dilde gepleýär, halk başga dilde gepleýän ýalyk bir howala emele gelýär. Men şunu aýdasym gelýär we şu ýagdaý türkmen halkynyň millet hökmüne kämilleşip öz pikirini, öz düşünjesini giňeltmegine men uly böwet bolýar diýip pikir edýär. Mysal üçin aýdaly häzir daşar ýurtda bolup geçen wakalary, aýdaly Gazadaky wakalary ýa-da bolmasa Ukrainada bolup geçen krizisi ýa-da bolmasa beýle siýasy ýagdaýlary türkmen medeniýetini düşündirilýän, türkmen medeniýetini halka öýdürilýän dil bilen beýan etjek bolsaň söz tapmarsyn. Sebebi mysal üçin käbir sözler ýürüýti ulanşykdan çykarylýar medeniýetde. Mysal üçin rewolýusiýa sözü ýa-da krizis ýa-da şuňa meňzeş çakmışyklar, dartgynlyk şeýle sözler haçan se türkmen medeniýetine duş gelip boruny. Häzirki türkmen dili häzirki zaman döwrewap ülümlere standartlara laýyk getirilen. Mysal üçin ýaşlar näme talap edýär? Ýaşlar özlerine zerur bolan sözleri, söz düzümleri, guruluşları özlerine yetirilmesini talap edýär. Onu kim yetirmeli ýaşlary? Türkmen medeniýeti, gazet jurnallary, türkmen telewizionyny yetirmeli. Ýöne türkmen telewizionyny ugdun wasnamadan başga türkmen medeniýetini diňelerle kakıp güçletmekden başga zat ýok. Ýaşlar niýe edin? Soň şeýlelikde umumlukda ýaşlaryň arasyndaky soňky dönem ýagdaýlar häzirki zaman ösüşleri aýakda şitmek üçin öz sözleri, öz daşary ýurt dillerinden alan sözlerini ulanmaga mejbur bolýarlar. Mejburi ýagdaýda öz dillerini ýaşlara ýoýmaga ýol açylýar. Şoňa ruhsat berilýär. Ýaşlar şoňa mejbur bolýarlar. Meniň pikirim şu. Ýeňi şu ýagdaý dowam eden ýagdaýynda diýeli bir näçe ýyl ýene de şeýle ýagdaý dowam edip dursa, seniň pikiriňçe munyň nähil oňaýsız netijeleri bolup biler? Soň bilen näme sebäp bolup biler? Oňaýsız netijeleri şeýle bolar. Türkmen dili tutuşlugyna assimilýasiýa uçurar. Şu ýagdaý medeniýetde, şu ýagdaý 10 ýyl, 15 ýyl dowam eden ýagdaýyny häzirki ýaşlar şo wagtky 10 ýyl mundan soň şo wagtky kämil şahsiýetler bolup geçýärler. Olaryň ulanýan dili bilen türkmen medeniýetini ulanýan dil düýbünden başgaça bolar. Hamany Araplan kanalyny tomoş edýän ýalyk duýar ýaşlar. Men şeýle pikir edýär. Şeýle gorkunç, şeýle howply, şeýle haýbatly ýagdaý. Türkmen diline, türkmen medeniýet. Sebäbi ýaşlar uny aýratyn daşary ýurtlarda bilmän ýaşlar, daşary ýurt medeniýetinden habarly ýaşlar öz ýaşaýyş medeniýetini şol medeniýetlere kwap ýa-da şol medeniýetlerdäki gymmatlyklary özlerine siňdirmek bilen onu kabul etmek bilen ýaşaýarlar. Şeýle dowam edýärler. Türkmen jemgyýetine, türkmen medeniýetine ýapyklyk öz başyna alyp şol uğurda gidip otyr. Şol iki gatlaryň arasyndaky arany şeýle açar. Adat ýeňşiň aýdan sözlerine goşmak isleýän datlaryň barmy ýa-da belki ylalaşmaýan pikir araýşyň bardyr? Başysyny Türkmen diliniň ýoýulmagyna, ýani ýeňi şahan diller geçen watlary ulaqan sebäpleri men pikirimçe esasy sebäplerdir. Bundan başga ben pikirimçe dilin ösüne yetmeýände Türkmenistanda ähli galan pudaklarda bolşýalyk bir ideologiýa ýetýär. Adamlary ýani taýny derejede zon betýärler, ýani hökümeti ulluga ýaly bir dad edýärler. Oňýalyk bolan esasy maksat adamlaryň zonda bolmagy, ýani hökümete ulluga etmek. Galan hemme pudaklar izazalýar. Bu şundan esaslanyp diýleki taraplar hem göreýändir bu pikir. Sağ ol Adat, senin pikir araýşlaryň üçin Baharyň pikirini alsam soňky soraga geçäjek. Bahar başysyny. Menem ýaňy saga aýdanlaryna goşulsam.
Sağ ol Bahar. Onu Bahar yer gelende gün senden başlaytyk soňky soru. Sen pikiriňçe onu türkmen dilini gorumak üçin nähil işler edilmeli? Men fikrimçe şu ýeňi sagan halky delep geçýärli dünýä derejesinde gazet, jurnallar, habarlar türkmen diline tän çap edilip o dünýä habarlary ýa-da kitaplar esasen dünýä taryhynyň kitaplary ýa-da şu öňki alimleriň, şairleriň şu kitaplaryny türkmen diline goýup terjime edilmeli. Türkmen diline okap bizem şondan hasam gowy öwrenilmeli ýaly. Sağ ol Bahar, pikir garaşdyň üçin ýeňiş başçysyna. Benim öwrenimle Bahar'ın gurulmagy bilen ulalaşýan. Bu ýerde esasy mesele, esasy jogapkärçilik men döwletden, hökümetden diýip düşünýär, pikir edýär. Türkmenistanyň Dil we Edebiyat Institutu bar. Şol institutun mümkinçiliklerini giňeltmeli. Şol wagtyň özünde ýaş dilçi alimlaryň kämilleşmeklerini ýol açmaly. Şeýlede Bahar'ın aýtýaly terjimelerin sanyny köpeltmeli. Daşary ýurtlardan pikir import etmeli, düşünje, pikir öýrümüzi hasym giňeltmek üçin dünýä garaşymyzy häzirki zaman talaplary bilen aýakdaş alyp gitmek üçin içerik pikir import etmeli, düşünje almaly. Şoň üçin terjimelerin sanyny köpeltmeli, erkin dörejilige ýol açmaly, çaphanalaryň ýol bermeli. Kitapların erkin dolanışyna ýol açmaly. Esasen şu jogapkärçiligiň köp hem häkimiýetlerde de pikir edýärim. Ýaşlar hem öz edebini döwletiň şol döretjek mümkinçiliklerinden aňry başy peýdalanmagy başarmaly. Ýeňiş adat Bahar gepleşigimizde atmaşyk beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Ýaşlar ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdiren Türkmenistanda ýaşlar Adadyň we Baharyň we habarçymyzy ýeňişiň beren görüňlerini dinlediňiz. Olaryň pikir araýşlary bilen ulalaşmaýan bolsaňyz ýa-da olaryň sözüne goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa biziň hat email delisi adatradio.org email adresimizde hat ýazyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. Tomus aýlaryny Türkmenistanda durmuş toýuny tutýan ýaşlaryň sanynyň beýleki aýlary serideninde köpräkdi gaýdylýar. Ýani ýaşlaryň ençemesiniň durmuş toýunyň sähedini tomus aýlaryna gawatlap kesitleýändigi bellenýär. Eýsem durmuş toýuny tutýan ýaşlar nähili problemalar bilen ýüzeyde bolýarlar. Bu hepde habarçymyz Umyt Jumaýew lewaply deňdoşlarymyza şu sorawlar bilen ýüzlerine Umyt sözüne otun saňa geçirýän. Sağ ol Sahra. Bugünkü sohbetdeşliğimizi Serdar Gözel Mehri gatnaşýar ve bugünkü sohbetdeşliğimizin temasy durmuş toýlary bolar. Sebebi häzir tomus aýlary toy sähedini belleýänler has köp bolýar. Ýylyň beýlek pasyllaryna seredende. Awgust aýym ýetip gelýär. Esasen Türkmenistanda awgust aýynda kän durmuş toýlary geçirilýär. Durmuş toýuny gurmakdaky kynçylyklar nähili häzirki döwürde? Serdar baş üstüne Iň esasy kynçylyk men pikirçe galama diýip pikir edýär. Galyn? Awa galyn. Okuly gyzyň galyny gymmat bolýar, okusuz gyzyň galynyndan ikisiniň ara tapawdy bar galynynda. Şu okuly bolsun, okusuz bolsun, bar bir galyn meselesi ýiti problema. Sen näme sebäpden şu galyn meselesini ýiti problema hasaplaýan? Şol arada düşünjäň. Indi galyn köp meşberli bolan üçin käbir maşgalalarda ýeter etmekçilik bolýar. Şu galyny töläp bilmeýärler köp maşgalalar. Sebebi o gyzyň öýüne produkt eltmeli, serpay, şahsy bazara çykaryp oňa tylla, geyim-gejim alyp berýär, barzada ogul edýär. Şonuň üçin hem toý etmek ýigit üçin gyn bolýar. Mundan başga da gyzyda bermeli pul bar. Indi ortaça aýdanda köne pulda häzir 10-15 million gyza pul berilýär bizde. Mundan da şaradan toy etmek, produkt almak, artist, olarda oğul taraf töleyer pulny. Şonuň üçin iň esasy problema toy edýänler üçin galym bolup durýar. Bu problema da esasan ýigdiň gerdenine düşýär. Sağ ol Serdar, öz pikirleriň üçin. Serdar, sen şonuň bilen ulalaşýanmy? Gözel. Hawa men Serdardan ulalaşýan 10-15 milyon galym tölemeli. Ondan soň bazara alyp çykyp 10-15 milyon, 20 milyon tylla alyp bermeli. Hemme zat ýigdiň boýunda galýar. Gyz tarapy üçin, gyz üçin nähili problemalar bar? Şu toy meselesi boýunça. Senin pikiriňçe Gözel. Menin pikirimçe gyz tarapda durmuş toy edilende problema bolmaýan diýip. Sebebi ähli zady ogul tarap alyp gelýär, produkt etirýär, artist tutýar. Hemme zat ýigit tarapdan bolan üçin gyz tarapda onça problem.
Sağ ol Gözel, öz pikirlerin için. Indi Mehri, sen hem öz pikirlerini ait, yine Gözel'e veren sualımı sana da veresim eyle. Şu biz için nähili problemler var şu durmuş toyunu kurmak meselesinde? Benim fikrimce göz için en ulu problema yiğit tapmak mı diye. Sebebi yiğitlerin kebiri aldavçı, kebiri naskeş, kebiri arakhor, kebiri maşenlik. Şoňça häzirki döwrümizde yiğit tapmak kıyın. Bizim en ulu problema şu özüne goýan ýoldaş tapmak mı diye. Şu mesele bilen bagy Serdar'a izlenesim gelýär. Serdar bu zatlar goşjak mı sen bu aýdylanlaryň üstüne? Owa men goşjak. Häzirki ýaşlaryň arasynda arakhor, nasatyanlaran bolar ýöne az bolar. Häzirki ýaşlar sport bilen zanymast edip özüne ün serip arak, nas, çilim çekmeýärler. Onda sen gyzlaryň aýdan pikiri bilen ılaşmak. Yok, men ılaşamak. Häzirki ýaşlar azyna arak almaýarlar, nasam çekmeýärler. Men kän görmedim arak, nas atýan ýaşlary. Men Serdar'la anlaşamak, Serdar tersine aýdýar. Sport bilen meşgullanýanlar kende arakhorlar köp, sportsmenlerden arakhorlar köp. Serdar menem anlaşamak Serdar'la. Gözel sen näýli? Mehre ılaşmak diýe Serdar'la. Sen näýli? Menem anlaşamak Serdar'la. Häzirki ýaşlar käýüs çilim çeke, käýüs nasatýar. Men öz sındaşlarymdan käýüs nasatýar. Onda durmuş toyunu kurmakdaky esas problema ýigit üçin galyň bolupdyr ýa gyz üçin o ýigit tapmak. Gowy gyz tapmam häzirki döwür ansat däl. Akyly, gowy maşgaladan köçär çykmaýan, türkmeniň däp desurlaryny bejaýdan gowy gyz tapmak häzirki döwür ansat däl. Serdar, Gözel Mehri gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmalarynız üçin köp sag bolun. Sizem sag olun. Indiki gepleşiklerde de duşmak nesip etsin. Indi söz nowatny ýene-de Sahra geçirýän. Umid sawol, deňdoşlarymyz Mehri, Gözel, Serdar, siz hem sawolun. Ýaşlar gepleşigimizde gatnaşan mihmanlarymyzyň pikir garaýşlary bilen ılaşmaýan bolsa, ýa olaryň sözlerine goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa, ýa-da olar ýaly gepleşigimizde gatnaşmak isleseňiz, bizi Twitter sosial ulgamynda hem tap bilersiňiz. Twitterda bizi täze tokun habarçymyz Umydy fady bilen tap bolar. Ma'lum bolşaly şu hepdeniň başyna Ramazan aýy tamamlandy. Onsoň dünýäniň ençeme musulman ýurtlaryna bolşaly Türkmenistanda hem orada bayram bellenip geçildi. Şol sebäpden bu hepde sosial ulamlarda türkmen ýaşlarynyň aglawasynyň esasy gurrungy maslahatlaşan meseleleri orada bayram we onuň bilen baglanyşykly gutlawlar bolupdyr. Ýagny ýaşlar bu aýyň tamamlanmagy bilen öz deňdoşlaryna, doganlardaşlaryna dürli mazmunly gutlawlar uradypdyrlar. Gutlawlaryň köpüsiniň mazmuny meňdeşe bolansoň siziň bilen sosial ulamlarda türkmen ýaşlarynyň gurrungydan käbir beýlek temalar barada maglumat paýlaşasym eler. Vkontakte sosial ulamynda ýürek sırlary atly topar tarapyndan paýlaşylan suratlar we onuň ýokarsyna ýazylan gysgaçyk ýazygy bu ulamyň agdarlarynyň ençemesiniň ünsüni özüne çekipdir. Bu temalarda käbir çağlaryň suratlary ýerleşdirilip ýokarsyna hem çağlyk ýyllarymyz iň gowy döwür bolupdyr. Çünki söýüň näme, gaýgy näme, iň möhüm internet näme bilmeýärdik diýilip ýazylypdyr. 28-nji ýylda paýlaşylan bu tema we suratlar 30-njy ýyla çenli 10 ýaş tapar halanyp 3 ýerde kem gaýtadan çap edilipdir we oňa jeme 6 tesvir ýazylypdyr. Bu sosial ulamyň Eneşe Anna Seyidova atly agdasy hakyky gaýgy ýok, alada ýok, durmuşyň hedil wagty diýip tesvir ýazypdyr. Aýwy we amanyelli we hem dogry diýňiz diýip ýazylanlary goldapdyr. Jahan Muradowa hakyky interneti bilemzokdyk diýip bu tema boýunça değişmähengli tesvir ýazypdyr. Ertirne.com sosial ulamynda bolsa diýiller atly agdanyň oglanlar siziň pikiriňiz diýen at bilen gozan temasy ençeme agdalaryň ünsüni özüne çekipdir. Temada gysgaçyk şeýle diýilýär. Oglanlar biziň hemmämiz jemlenip gyzlara galyň tölemesek nähili bolarka. Gyzlar öýde galar we özlerim oglanlara gudaçylyga gelmeli bolarlarmy diýip sora berýär. 26-njy ýylda gozalan bu tema ençeme agdalaryň ünsüni özüne çekip 30-njy ýyla çenli 1182 sapar okulyp 29 ýere kem halanypdyr we oňa jeme 101 san tesvir ýazylypdyr. Şol tesvirleriň ilkinjileriniň birinde magister GM atly agda Hindistandaky ýagdaýy tanmak niýetiň dawamy diýip temany gozana sora beripdir. Zak atly agda hem başlap bilen
onu senem gyzjygyňy, doganlaryňy, gyýdyňy öýermek üçin gudaçlyga gitjekmi dostcan diýip sorap, adamlar boş gürlemäliňle diýip bu meselede öz tanqydy pikirini aýan edipdir. Bu tesvirlere temany gozan diýler atly agda goý gyýdylaryň özleri gelsin-de oglanlarym biraz näs çekdiren bolsun diýip jogap ýazypdyr. Muňa ataka atly agda erkege näs gelişermi diýip sora beripdir. Saşa atly agda bolsa gyýdylar maňa gudaçlyga gelen bolsa 100 milyon diýerdim. Daşyndanam 4 goýun, 1 spalny, 30 kilogram bürünç, 15 kilogram käşir, 70 kilogram et, gyzyl diýwem durjak dällip, aňrybaş değişme heňinde tesir ýadypdyr. Umuman bu tema ertirden Kutkom sosial ulamda henisem dowam edýär. Twitter sosial ulamda o sagdalar tarapyndan iň köp halanan we gaýtadan çap edilen tweetlaryň birini siziň bilen paýlaşasym gelýär. Şef Murat Türkmenoğlu atlarda tarapyndan ýazylan bu tweetde atam plan keçdi diýip bu kulmagyň ataňy ataň görogly bolsa-da il at dakar hataňy diýip ýadypdyr. 23-nji ýylda paýlaşylan bu tweet 30-njy ýyla çenli 12 sapar halanyp 8 gede kem gaýtadan çap edilipdir. Yaşlar şunun bilen bu hepdeki gepleşigimiziň hem soňuna ýetdik. Ýatladyp geçesim gelýär. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, temadyr teklipleriňizi, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň hat, email belgisi adatradio.org email adresimde haturadyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. Ähliňiziň orada bayramyny gutlap, men Sehra siziň bilen hoşlaşýan. Öňüňizde hepdäniň çarşembe güni ýene-de täze tolkunda duşýan çak hoş.